Ogol başta baga gammar kesmesin. Düldülü iğleden senin owazyň. Toyna kurup yolu düşen durnanyň yolunu bağladan senin owazyň. Aydymmydam owunjydyr dögürleň. Aydymmydam dayanjydyr dögürleň. Aydym ýaly inçe näzik gögülleň köňlüni dagladan senin owazyň. Assalamu alaykum mehriban ildeşler. Gahrman arkadamyzyň saýasynda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan diýarymyz gün-günden gül açýar. Şeýledem gahrman arkadamyzyň başlangıjy bilen arkadagy serdarymyz Halipa şähertlik ýoluny ulygyň ýol açyp berdi. Arkadagy serdarymyzyň şu asly ýörelgesinden uğralyp bizem ýolatan etrap bagşylar öýüniň bagşylary bolup biziň etramyzda ýaşap geçen Halipa bagşy, Roda bagşynyň 110 ýyllyk dawarasy münasibetli aýdym sazy söhbetleşigine başlaýar. Hormatly ildeşler, söhbetleşigine başlamak ýolatan etrap bagşylar öýüniň sadandasy Merdan Ulgadanowyň ýerine ýetirmeginde Körpogul diýen türkmen halk sazyny dinläýär. Vatandaşlar, gelin indi şu günkü Roda bagşynyň 112 ýyllyk münasibetli aýdym sazy söhbetleşigini Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Sary Ýakubow bilen dowam edelim. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Bugün bizim bagtyar döwrümizde, bagtyar zamanamızda gahrman arkadagy serdarymyzyň saýasynda köne öten halipalarymyzy tirzegine galdyrdy. Gahrman arkadağımız sunwotun köne sunwotun hem täze sunwotun hak howandary gahrman arkadagy serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, ähli tutýan tutumly işleriň rowaç bolmagyny arzu edýär. Bugün Roza bagşy diýip atlandyrylyp geçen halipalarymyz Roza Öwezmuradov
1911-nji ýylda dogulup 1984-nji ýylda aprel aýynda dünýeden geçen Buğurt Ýakubyň halifasy bolan bizim Türkmen halkymyza ulu bir sowgat Hatamtay destany bilen Ibrahim Ethem destanyny sowgat goýan. Çünki ol Seyit Musa Pir diýen bir pir bolan ýöletinde ýaşap geçipdir. Şondan ilim öwrenip, hat öwrenip, şol destanlary ýa-ni Türkmen diline geçirip, Türkmen dilinde bizim halkymyza köpçüliklerde aýdyp, toýlarda aýdyp, bizim halkymyza sowgat goýupdyr. Ol Roza Bagşydan Hatamtay destany bilen Ibrahim Ethem destanyny Buğurt Ýakup öwrenipdir. Buğurt Ýakupdan soň Hedret Çary öwrenipdir. Hedret Çarydan soň Juma Durdy şägirtleri öwrenipdir. Menem ol destanlary öwrenip halk arasynda toýlarda, çärelerde, ýa-ni köpçüliklerin ýığnançyklarda halka ýaýyp gezil berýär. Hem şol Roza Bagşy halifamyzdan bize miras galyn diýip aýdýar. Şu bir uly işler eden, uly Türkmen halkymyz üçin, Türkmen sunnaty üçin uly işler edip dünýeden geçen halifalarymyzy tirsegine galdyrdy. Gahrman arkadaşymyz bizim arkada serdarly ýaşlar ýylymyzda şeýle köne halifalarymyzy ýatlap halifa şägirtlik ýoluny şeýle östürip bizem özüm gezegimizde özümizden soňkulara öwrenen destanlarymyzy öwredýäs şägirtlerimize. Olara da sargyýas, olaram öz şägirtlerine öwreder ýaly dowam bolmagyna gaty uly ýardam berdiler. Bugün orada biz halifa Roza Bagşynyň aydymlaryndan bir aydymny size aýdyp bereyim. Roza halifamyzyň aydymlaryndan Ibrahim Ethem destanynda Ethem diwana çeşme başında çay içip otururken izinden bir kervan gelip yetişti bolýan. Ol kervanlardan sowal saldy. Ey kervanlar, siz nereden bolarsyňyz? Biz Balk ýurdundan. Ol Balk ýurdunda düýünden bäri näme sözler bar diýip şu ýerde kervanlara garap Ethem diwana bir söz diýdi. Ey kervanlar, kalın misale, Balk şehrinde ne sözler var ey. Men garip ay kılın beyan ey, Balk ýurdunda ne sözler var ey. Çarçap geldim bundan. Ay men bolayım size benden başta sen buldun tendecinde Balk şehrinde ne gepler var. Hem aydar kalanlardan men bulmuşum onun hem ağlam. Men isterim ay sever yâri Balk şehrinde ne sözler var.
Naşo devlet rozu başıdan yankı bize miras kalan könegenlerden destanların içine özlü şol sıfatına göre şol destanda yankı aydırlayan aydımların hasiyetine göre henler tapıp yer koyup kurtyak ve uğradan rozu Öwez Muradov halifası olup geçen bugün olin kahraman arkadağlı serdarımızın sayesinde şu bütün halifalarımızı tirseğine kaldıran bir devleti pacarladıp östürüp dünya yayıp dünyada adını arşa götüren kahraman arkadağlı serdarımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, tutuyan tutumlu işleri ilmi damara ravac alsın. Sağ olun. Halipa ştada bir zat belläsin yani bir şey tiyatro sunwatında bir tiyatro sunwatı yekelikdäki tiyatr diýdi. Yeke ol. Näşe Roza Halipanyň şeýledem urtya konuş destan gurun berende men ýalňyşmasam şonuň içinde hereket edýän gahrmanlaryny ýanky belleşiňi diýäli. Mesela çünkü hidretarı kurulap, ya şonýal pelwanmy, şonýal kurulap aydymlaram şonuň hereket edýän gahrmanlaryň häsiýetine görä, gylygyna görä ýerine ýetirip gurun berýärler. Ýazgylaryny diňläp özüne biz görmek ikisine nesip etmez bolýan. Men ýalňyşmasam şol edil şolaryň Urt Halipanyň şeýledem Roza başyny ýerine ýetiren destanlary yekelikdäki tiyatr bolmaly, dogrymy? O yekelikdäki tiyatr çünkü şol Roza Halipa ilminde ama aýdýar ekende. Menem ýaşlykda gördüm Roza Halipany, ýanynda oturup diňläp gördüm. Şol Hatam taýdanda Hatamy başga ses bilen gürledýär, ondan o kaptalyň garşy dışyndaky şahsiýeti başga sese öwrüýär. Yüzünün ütgötýär. Hatamyň yüzüni bir eli gülüp gepleýär, ýanky böyle ki garşydaşynyň gepledende başgaça ses bilen başgaça edip şol aydymlarynda da şonýalyk öz sypatynyň şol özüne halky özüne çekmek çünkü gaty şol okuýup rol başynda bolan bir meraka girende şol rol başy alna serettirip şonu destan gurrun berende bir film tomaşa diýen ýalyp edip destan gurrun berilipdir da döwründe zamanında. Onun başgadan ne bir Roza Halipa barada şeýledem gurdak bar şolar ikisi bile tirkeşen halipa şäherdir. Olaryň adyna aýdylan şort eserler biri atsan henekleri halkymar arasynda şu adam ul meşgullyk bilen dinlenýär. Melekelerde, toýlarda özüň aýdýan aýdymlaryny ýerine ýetiren destanlaryny ýerine ýetirýär. Hawa. Hergilek degişme gurrunlarym kan bir-birleriniň arasynda. Şol toya termide toya gidenleri var ýanky degişme gurrunly. Ay bularyň bir ýöne bir ara gurrunlarym bir ulur oyun görüp oturanýalyk bolup oturýan ekenler da şol oturuş golundan bir oyuna seredeniň ýaly ýanky spektakl göreniň ýaly. Birisiň Hatam taýdestan Roza başy gurrun berende özüniň şägirdi urtya ulu baha beripdir. Näme diýär? Bir Roza başyň başga bir şägirdleriniň biri ýene şäde urtya kowa diýär. Ay men bir Roza bilen indi bir 3 aýdan bäri tirkeşen bolyn Hatam üstürildi aýdy. Onda Roza başy oňa jogap berýär. Urda diýär, belim sen 3 aýda biljek bolýar. Urdakka diýär, men 20 ýyldan bäri düşmüň Hatam näçedir aýdysyn, men ülemek sen 3 aýda näde öwrenjek bolýar. Ondan ýene ulu baha beripdir. Diýär bir urtya akylly başly owadan oglan bir ýerlikli oglan bir diýär destany şuň gurrun bersen ertir özüňe diýär gurrun berip oturdy. Näşe urdakka bilen näl şoň özünden ýazma çöwrentirmär şoň gurrunlaryny öwrentirmär diýär. Ol döwürlerde şol halipanyň öýünde barıp yazmaça diýen zat ýok. O döwürler mantapon ýok, ýanky ýazgylar ýok. Ol halipa şägirdlik ýer döwürlerde kyn eken ýagdaý. Indi häzirki döwürde anzak boldy. O döwürlerde şol öýünde ýaşap, ýerine düşüp öwrenmelkenler. Şol Roza başy bu ýakup öýlenende 20-nji ýyl ýanky 50-nji ýylda toý edipdirler. Ol şo toýda toýun bagışdy Roza başy bolanda.
Şol iyice yankı Bagşy'nın yanında oturup Bagşy'ni şehirde yaşayan ekeni Bagşy, oğlu Bagşy ondan. Şonu alıp kayıp uğratmana kaydıp şehrin eteğine getiriptir da. Şondan hay bu adamlar bilen Türkçe verdiğin bu adamlar da atkandır deyip şondan zamandan şonun bilen Türkçe şu destanları şondan öğrenen da. O şol halife hana bugün yatlanı otur 112 yıllığı onun nevereleri var. Altıkları, çoğulukları var. Devamatı devam oldur. Sadık halife birin gyzykly gurrunlygyňyz üçin köp sag bolun. Sizin hem şu halife şähertlik ýolunda alyp barýan asl işleriňizde rowat bolmagy şeýleden ýene de ine bir şähertliňizden başga ýene de bir näçe şähertler ýetişdirip özüňiziň şu watanymyzda ilimizde günde tutulýan toýdur bayramlarda sesiňiziň destalarynyň ýaňlapdyrylan süýsüreňizden arzu edýär. Sağ olun. Mehriban adamlar, bizim ýöretin etrafymyzda ýaşap geçen destançy Roza Bagşynyň 110 ýylly münasibetli şu aýdym saat söhbetleşigini şunun bilen jemleýär. Oy ine bize şöyle halife şähertlik ýoluna açyp bildiğin ýol açyp beren arkadagy sevdarynyň zany sag bolsun. Onun her bir tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Şeýledem halife eger mümkin bolsa gepleşigini bir deraýda ol diýen türkmen sagy bilen jemleýär ýerine şeýle. Başka.